Şeytan aydıptır, adamlar näşükür eder diptir. Näşükür bolmalylar. Elhamdülillah aydiyas. Zinanalan wezifesi saçaktan soň elhamdülillah dip iyenden içinden soň aydiya. Adamsynyň üstünden şu ırsal gelen bolsa, Taňry ýalkasyn nemeli. Yüzüň ak bolsun nemeli. Allah senden razi bolsun nemeli. Bahadar kan geliller wa gaýnyny gaýnatasynyň mudam çaý suwun berip öýün arasalak kesip berler. Adamsylar da ya öz yurdunda ya başka yurtlarda halal çöregim dip işlep kesip ber. Äriň wezifesi da den anasyna Taňry ýalkasyn berekellar diýmeli da. Bilmenşik bolmalylar. Enesine atasyna ýakşylyk edýär. Gaýnynesine gaýnatasyna äriň enatası bolsun ýakşylyk edýär. Erde Taňry ýalkasyn nemeli, gaýnyny gaýnatada. Yok, bulara belliceler. Beyliki eltili, beyliki doğullar da Taňry ýalkasyn nemeli. Şol gelne. Döwletiň artsyn nemeli. Hudaý senden razy bolsun nemeli. Çyn musulmanyň wezifesi daşy. Ena tam taklatdyň demeli. Körfi öýe eýe boljakmyşdyk dip, näme dip bilmenşik bolup gezmeli. Hemme dertleri şo götürüp budan da narahatçylyk bolmaly.